Kardeşler, bugün köne yıl hasabına göre 10 hayvanly gadymy Oğuz Türkmen ýa-da türkü halklaryň ulanan yıl hasabına göre ýylyň soňky güni ertirem Nowruz, Bahara bayramy. Nowruz parsçadan täze gün diýmek, ýagny täze ýylyň 1-nji güni. Şu gün şu gep gurrunlar, gıýbatlar bilen baglanyşykly men taýýarlajak gysgaça videom şu. Bundan soň men bu gep gurrunlara girjek gel. Käbir düşünjesi pes adamlar üns bermän deňinden geçip gitseň pikir edýär bu gürlemedi sesini çykaranok diýmek şu aýdylýanlarda tasdiklaýar diýär. Men şoň üçin jogap berýän. Şuň kime ilki bilen iň esasy jogap berjek zadym. Örüşün Klyjew diýilýän tentege sen olar ýaly gaýratly bolýan bolsaň sen ýylyň hakyna ýaşap beren adama inaseret men şu arkamda duran ina şu seret şu çagan kalyaskasynyň markasyna seret modeline seret internete girmem şoň näçe durýanyna seret samsyk sen gürleýän zadyň bilmän gürleýän ýok pulum ýokmuşyn eýlemişin belemişin biz sen ýaly halkyň hasabyna muhtor ýaşaýan parazit däl biz hiç wagt beýle bolmadyga näme samrap ýörsiň onuňam ýok adwokatmyşyň beýitmişiň eýitmişiň sen Ýewropany bilen goýdyn Ýewropada näme üçin medeniýet bar, näme üçin sivilizasiýa bar, näme üçin hak hukuk bar, näme üçin adalat bar. Sebäbi sen ýaly tentekler, hassalar, agyna gelen zady gürläp ýören şizofrenikler bärde hiç hili adam ýerine goýlanok, şolaň aýdýan zadyna hiç kim üns berenok, siz ýaly tökmetçiligiň sözü hiç zady geçenok. Ana şoň üçin şu taýda medeniýet bar, sivilizasiýa bar, adalat bar şoň üçin. Yani lager diýeniňe men düşünemok. Ýöne. O lager diýen ýerinde kimler bar bilýärmi? Seni şizofrenik eden, şu oturup çykan ýerlerinde seni şizofrenik eden adamlar, sen hasta bolmaňa sebäp bolan adamlar bar. Sen lagere barsaň, ola ispisna ekeni. Sen kimin getirsen getire, şolar hiç kime boýnanok. Sen olar gowtanaýan özüňi. Şoň üçin özüňkilere nam ýok edýän. Olar bilen sen düşünş. Men hiç ýyly ara balanşym ýok olar bilen. Inni men saňa öz öý adresimi bereýin. We sen bilen sen komandaňa ispisnasyň däl bütün dünýäni jemläp gelýin. Şu Germaniýa. Ine Germaniýa men adresimi bereýin. Näme diýilerini öýdýän? Ýok adwokat, başyn şeýle ýalwardy, beýle ýalwardy. Näme pokyňy oturdy? Olar ýalwat ýok. Bolledyň onu yalanlaňyzy, tökmetleňizi bara. Saňynanmalymy? Adamlar. Sen özüň oňarsana. Adamlar gelin üýşüp bara. Şuň dermanlaryny 10 000 arkasyndan alyp beren dermanlaryna pul ýugnap, gaýrat ediň şuňa derman alyp bereliň. Şuň dermany etenok. Ol sen özüň oňarýan bolsaň, meni gyzyklandyranok näçe aýalyň badyny, sen ahlaksyzlygyň şo taýdandan belli, aýda oturan zatlaňdan. Olar ýaly sen ekläp bilýän bolsaň, onda näme dermanyny ýylyň arkasyndan näme etip ýörsiň? Dermandan. Aýsana, çyk erkek ýaly bolup aýsana hasalygyny. Şizofrenik diýilýän adamyň sözüne ananalanok, hereketine ananalanok. Sen adam däl. Röwşenay. Saňa boşuna röwşenay diýmendirler. Sen bolşuň haşy ondan bundan yalan maglumat toplap onam hakyky ýaly edip aýda oturdyň. Näme mişin duýduruş berýärmişim? O götüňde gaýratyň bolsa gellidim men saňa. We sen tögereňdäkiler de adresimi bereýin men. Öz ýaşaýan öýümiň adresini bereýin. Edi bilýän zadyňyz bolsa görkeziň bara. Siz baryňyz maskara. Ýylyň götü bilen götlü bolup bolan, ama sen ýylyň götü bilen götlü boljak bolup bersiň. Hawa men minýän sürýän welsebidimin bakasyny bilýärmiň sen nadan? Sen internetden zatdan başym çykýar diýen. Girip gör. 7500 euroluk men welsebid sürýän. İçiň ýansyn. Sen ýaly nadan dälmen, sen ýaly mutkor dälmen. Öz hakym bilen, öz zähmet hakym bilen, zekinim bilen, talandym bilen men gazanýan. İçiň ýansyn. Görülmeýän bolsaň. Agasy bilen özüňi nämedir neýle bele. Men özüme jogap berýän Röwşenay. Röwşen Klyjew. Tentek, mahluk, şizofrenik, hassa. Men özüme jogap berýän. Agam bilen näme meseleňiz bar bolsa, özüňiz kanalyňyza çağırdyňyz, gürleşdiňiz. Ýene açyň gürleşiň.
meni gyzyklandyran o zatlar. Hawa men hyzmatyň çorabasyny içdim. Hyzmatda rol aldım. Jemaatda rol aldım. Senem jemaatda okana. Röwşanay, senem şolong okuwyny okana. Men olaň içinde boldum. Menem student wagtym şolong öýlerini aldım, ýurtlaryny aldım. Hawa şoň bilen ekstremist bolýarmy? Samsyk sen, samsyk. Türkiýe döwletinde köp adam aýtdylar. İşini göreli şolong diýdiler. Menem degme diýdim, näme üçin bilýärmi? Eger saňa degseler menden görersiňiz. Adamlar menden görer diýip. Şoň üçin men geçirimli adam. Men şahsyma näme diýseňiz men geçirýän. Ýöne şu gün ertir Nowruzdan başlap hiç ýyly gıýbat gurrun men bu zatlara goşuljak gel. Halk inni kimin kimdigini bilerçe bolly. Hakykatlar açylyp görkezildi. Inni şunna da düşünmeýän bolsaňyz, özüňizi bilersiňiz. Mehriban doganlar, eziz watandaşlar özüňizi bilersiňiz. Hakykaty düşünmeseňiz, başga merk gerekmi diye. Şunça size hakykat görkezildi, düşünürli. Näme özüňizi bilýäňiz. Anhar uşanay, eliňden gelse-de asmany çek. Hudaýa şükür, durmuşum hemme adam gülýäli. Siz men mutkor, iliň hasabyna, iliň puluna iş edemok, ya illere iş ettirjek bolanmak. Iliň awray bilen awrayly bolup bolýan näler? Röwşanay, Röwşan Kılıçev, samsyk, şizofrenik. Inha, iň soňky video şu. Näme etseňiz şonu edin. Inni şu taýda Murat Gurbanowa da gysgaça düşündürüş berjek. Murat Gurbanow, siz Döwlet Baýhan ömrü boýunça yalan sözläp beren adam diýdiňiz. Bu informasiýany siz nerden aldyňyz bilýäňizmi? Öýü seks oýunjaklarynyň dolup ýatan bir haramzadadan aldyňyz. Ne başga gurum. Döwlet Baýhanow we onuň hapa kanaly boýunça. Men o ýere barman çağırsa da çağırmasa da sebebi diňe yalan gurumlar. O da goşuljak onda. O ýerde kim bar? O ýerde Döwlet Baýhan bütün ömrüni adamlar allak gelýär. Onuň bar etjek zady şu emheme planlaryny amala aşyrýar. O näil planlar? Ine bizde maglumat bar. 1000 sany emheme işni opozisiýon işçine goşulyp içine ýerip şolary diňe bulaşdyrmak üçin. Emheme gulluk edýärler, diňe haramdagy işlärler. Haramda şolary esaslanyp öz proyektlerini emheme bilen geçirýär. Onun içinde bir toporun informasiýasy bar bizde kimdigini aýdatymyz ýelen o. Entek sultanlaryň ýygnapdy. Başga ine şu ýaly. Ha, şu Röwşan Kılıçev ýaly şizofrenik samsyk görüp tenteklerden aklyny, wyjdanyny hemme zadyny ýitirenlerden. Bular aýal maşgalalan videolaryny alyp berler. Suda berjekmişin, näme etjekmişin, bermediýdi näme. Gel suutlaşalyň. Bütün internetdäki hasaplaryňyz kontrol edilýär. Geçmişi, şu güni hemme zady, bütün tehnikalaryňyz alınýar, doňdurulýar, kriminally hemmesi barlanýar. Bütün eden puspujuruklaryňyz orta çykýar. Bütün fake hasaplardan ýazan zatlaryňyz orta çykýar. Aýal maşgalalan videolaryny alanlaryňyz, bütün haramlyklaryňyz, bütün haramçylyklaryňyz, hapaçylyklaryňyz orta çykýar. Gelin, ine men bütün tehnikamy, bütün nemämi berýän polisiýa, suda berýän kriminala. Gelsin, kim näme diýändigini görsün, şeýdip dakazat edeliň. Gelin, onu real suutlaşmaly bolsa. Gaýrat ýok, ýöne paraň paralaşyp, öz keseliňizi, hastalygyňyzy, öz yeter yetmeliňizi başgalaryna ýönkäp otyrdyňyz. Hiç ýyl kemçilik tapyp bilmersiňiz, tapyp bilmeýäňiz. Hudaýa şükür, men aslymam, özümem arasa adam. Biz arasaçylygyň tarapynda. Murat Gurbanow, senem şolar ýaly haramlan gepine gidýän. Sen hey adama, hani sen döwlet ýol başçylaryna, zatlaryna maslahat berýärdiň. O näil sen maslahat berýän? Şolara allanýan bolsaň sen näil maslahat berip bilýän? Sensey, ты человек, который в курсе истины, Murat Gurbanow. Seni anladılar Murat Gurbanow. Anlandın sen. Men ekranyň mikrofonyň öňündäki adam. Men bilen bağlanşykly, men marada maglumat aljak bolsaň, gata aňsat. Gata aňsat men bilen bağlanşykly maglumat tapmak. Şunam başaryp bilmediňmi? Şunam başaryp bilmän şu haramlara inanyp, şoloň aýdan zatlaryny
Şoloň tökmetlerini gaýtalap ortyrdyň. Murat Gurbanow. Şu wagt eçenni menden taňa hiç ýyly ýamanlyk gelmedi. Hiç gepese de goşulmadym. Siziň bilen baglanşykly bir topar materiallar zatlar bar, berilli, edilli. Men näme diýdim? Murat Gurbanowyň özü bilen gürleşjek. Ondan soň islese bile oturup efir etjek. Bolmasa da etjek geldim. Erbet zat etdimmi? Erbet zat diýdim Murat Gurbanow. Men saňa ýamanlygym bolsa, men şey derdimmi? Murat Gurbanow, biz истинаң тарапында, истина. У нас есть гармония с природой, с истиной. Если у вас есть тоже, тогда думайте хорошенько. Mehriban doganlar. Bagışlaň orça gürleşýän. Näme üçin? Belki Murat Gurbanow türkmençe gog düşünip bilýän näler diýip. Düşünse ýalňyşmazdy, ýalňyşdy. Elimde faktlar bar diýdi. Mehemen agentleri zatlary diýdi. İýiller niresi bilen güllü bilen mok. Ýöne bu maskaraçylyk. Ýykylan göreşden doýmaz edýäňiz. Görkeziň. Mehemen adamy şolary ýaly bolýarmy? Siziň aklyňyz çaşyp bermeýi bilen mok. Näme içýäňiz? Size näme idirip näme şirýalar wapşe? Mene düşünmek bar. Inni mehriban doganlar. Şu iň soňky video. Şundan soň men hiç ýyly bular ýalaky bulan nemesine goşuljak, tökmetlerine, gurrunlarına, hiç satlarına. Şu iň soňky video. Ertin Dünya Türkmenler Hereketiniň döredilmeginiň 27-nji ýyly. Ankara'da 1994-nji ýylyň 27-nji martynda döredildi. Bütün eginleşleme, bütün illeşleme, bütün dogonlama dünýäň niresine ba bolsa, hemme türkmenlere işleýän, ýaşaýan, okayan bütün türkmenlere ähli Oğuzhanyň nesline mehirle salam. Bulary öz hajatxanalaryna, şo seks oýunjaklarynyň dolup ýatan kwartiralarına, öýlerine içi haram videolar bilen dolu, tehnikalar bilen biz baş-başa goýýas. Päliňiz, ýollaşyňyz bolsun. Inni men size hiç ýyly goşulmaýan, jogap bermeýän näme seňiz şonu ediň. Halk düşünürçe bolly hakykata. Mundan beter merk gerekmi? Oýlanyň, serediň, manipulatorlara, yalan propagandaçylara ýene özüňizi alatjak bolsaňyz, ýene türkmeniň ykbalyny şu haramlara, haramzadalara, allawçylara, yalançylara, tökmetçilere berjek bolsaňyz, oppozisiýa ýokka, şolara oppozisiýanyň ýerine oturtjak bolsaňyz, özüňiz bilýäňiz. Türkmeniň garamaty siziň boýnuňyzda. Türkmeniň ykbaly siziň boýnuňyzda. Alkyş almagam siziň eliňizde, gargyş almagam siziň eliňizde. Galandan özüňiz bilýäňiz. Röwşanay, şizofrenik inazaňa jogap eliňden gelse-de asmany çek. Nalaje deyin bular. Haramlary öz haramçylyklary bilen goýýar.